Qila li ummil mu'minin Aişete Siddiqa radiyallahu taala anha Ahbirina bi a'jabi şey'in ra'aytihi min Rasulillah sallallahu aleyhi we sellem. Bir gün enemiz Hezreti Aişaň öýüne Bir niçe nefer myhman bolup gelip, Hak Resulullah aleýhissalam dünýeden ötenden soňra, Eý, enemiz Aişa, sen niçe ýyl Resulullahyň ýanynda bolduň, zenanasy bolup, iň geň gören zadyň ýadyňa düşdüginden näme zat geň gördüň diýipdirler. Enemiz hezreti Aişa sukut, ümsüm oturypdyr bir mykdar. Oňam enemiz hezreti Aişa aýdypdyr, Iň geň gören zadymdan aýdaýyn diýipdir. Bir gije Hazreti Resuly Ekrem aleýhissalatu wessalam meniň ýanymdady diýipdir. Oňam aýtdy, Ýa Aişa, Zerini eta'abbedul leýlete Rabbi, Kultu wallah, inni le uhibbu kurbek we uhibbu ma serrak. Bir gije Resulullah aleýhissalam düşekde bir malafaň içinde ýatydyk. Resulullah aleýhissalam maňa aýtdy, Eý Aişa, Ejaza berseň, hormat goýýar zenanasyna. Ejaza berseň, ybadat etjek, namazlyga barjak, namaz okyjak diýdigi. Bi gije Allaga ybadat etjek diýdi. Ýogsa güne agşam Resulullah aleýhissalamyň gije turup namaz okymasy ba, bi gije bir parhly gijedigi bellimişda. Eý Aişa, ejaza berseň men namaz okyjak diýdi. Oňa men aýtdym, Ýa Resulallah, gowy görýän kim ýanymda ýatsaň, men saňa degip ýatsam pygambar bilen, ýöne seň hoş zadyňa-da men hoş diýipdir. Ýanymda bolsaň gowy görýän, ýöne sen hoş zadyň gowy görýän şu mahal okyjak bolsaň, onda men gowy görýän diýipdir. Oňam Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam turdy we dähret kyldy. Sümme kame ýusalli, felem ýezel ýebki hatta belle, sümme beke hatta belle lihýetuh, hatta bellel arda. Oňam Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam namaza durdy. Mübärek aleýhissalatu wessalam gözlerinden ýaş akyp aglamana durdy. Mübärek ýüzi öl boldy. Uzak namaz okydy. Mübärek sakgallary öl boldy. Uzak namaz okydy. Duran ýeri ýere gözüniň mübärek ýaşlary döküldi. Tä daň atdy. Ýa daňyň öň ýany hezreti Bilal indi daňy atjak bolýar diýip habar bermäne geldi. Felemma ra'ahu ýebki aleýhissalatu wessalam gale ýa Rasulallah, lime tebki we kad gafarallahu azze we jelle leke ma tekaddeme we ma teahhar? Hezreti Bilal Pygambarymyzy gördi we aýtdy, Ýa Rasulallah, sen nämä aglaýaň? Seň günäň ýok, günä bolsa-da Allah öňki-soňkyny geçigli sen. Onda Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy, Efela akun abdan şekura, lekad unzile aleýye el-leýle aýe. Men Allaga şükür etýän bende bolmaýynmy diýipdir. Öten agşam Hudaý Taala maňa bir aýat inderdi diýipdir. Sureýi Äli Ymranyň ahyrky aýalary bardyr, Inne fi halkis semawat şu aýat inen gijesimmişdik. Men-ä şoňa hoş bolup aglap dun diýipdir. Şoňa hoş bolup aglap dun diýipdir. Şoňa hoş bolup aglap dun diýipdir. Şu mahal bir neferden, ýa är-heleýden, ýa ogul-gyzdan, ýa hemsaýadan uly nygmat, uly hoşluk gelse, ýa bir daşdan ogly gelse, daşdan gyzy gelse, ýa gowy görýäni gelse, hoşlugyna aglaýar-da. We om şoň teşekküründen çykjak bolup, men näme etsem saňa diýýär. Utançlykdan çykmaga, men şuňa, şu mübärek aýadyň inişine hoş bolup, şoň şükrüniň eteginden çykyp bilmäne aglap dun we daň atýança namaz okydym diýipdir. Ine bi Resulullah aleýhissalatu wessalamyň gürrüňi. Abdiýet makamynda, diňläň, abdiýet diýdigi Hudaýa gul bolmak ýagdaýda diýdigi. Namazda Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh. Muhammet pygamber Allaň bendesi we Allaň resuly. Pirler Allaň dostlary bir bendäge doga edenlerinde Hudaý saňa abdiýet makamyndan paý bersin diýenmişdikler. Hudaý saňa meň gulum diýsin diýenmişdikler. Hudaý Taala saňa meň gulumdyr, meň bendämdir diýsin saňa diýlenlerden boladyň diýenmişdikler. Ine bila Rasulullah aleýhissalatu wessalam muňa bi buzurgwara bi aziz şerif bi Habibullah aleýhissalatu wessalama şeýtan ýoly ýok. Emma sen men näme? Muny derman mukaddeme edip aýtdym. Derman Resulullah janyň mübärek uly makamy abdiýetinden çürim. Emma sen menden çürim Resulullah aleýhissalatu wessalam aý bir mana-da aýdypdyr. Mana aýtýarlaň, dürdäne seçýärleň, hakyl aýtýarlaň, Ynsanlary irşad etmekde, ynsanlary ak ýola salmakda, ynsana ýol salgy bermekde mahlugyň içinde tek bolan Resulullahdy aleýhissalatu wessalam. Biz musulmanlara Pygambarymyz aleýhissalatu wessalam bir mysal aýdypdyr, ozal-da geçdi bu gürrüň, ýöne bu gün açyklap aýdaýyn. Ah, Resulullah jan aýdypdyr, Eý, bu gürrüňiň dermanlygyny, eý, bu Resulullaň sözüniň indi okyjak-ha, bu adama göwünlikdigini, bu adamyň gursagyny açýa, nury bar gürrüňiň. Näme diýipdir? Meselul mu'min we meselul iman. Ah, meselul mu'min we meselul iman. Kemeselil feras fi ahiýetihi ýejulu sümme ýerji sümme ýerji ila ahiýetihi we innel mu'min ýeshu sümme ýerji ilel iman Rawahu Ibn Habban fi sahihih. Meselul mu'min we meselul iman Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam biz musulmanlara bir mesel aýdypdyr. We biziň gursagymyzdaky imana bir mesel aýdypdyr. Musulmanyň meseli bir at, bir asp, bir atyň meseli ýalydyr, köken bolan gömüsgäge dakylan at ýaly. Ustadym Jepbar ahun Taksirjan ahyýet diýdigi gömüsge diýdigi diýýär. Bir lessik bolýar, bir zat bolýar, tanap bolýar, ýere çümdürýärler, gazyk ýaly-la, şoňa aty bir zady daňýarlar, oňam çolaşmaýar, aýlansa-da çolaşmaýar. Atygyň, atyň gazygy hesap-da, türkmen oňa gömüsge diýýän bolmaly, köken diýýän bolmaly. Pygamberimiz näme diýýär? Musulmanyň meseli bir at ýalydyr, bir lessige daňygly, bir gazyga daňygly, bir gömüsgäge, kökene daňygly, gazyk gön kakylan zat, ony türkmençe gürrüňine girjek däl. Ohm näni näme? Uzak tanapa dakygylla indi at. Aňyrrak-aňyrrak gitýä, ohm şeýle gidip barýaka birdende tanapy ol kökene, ol gömüsgäge, o gazaga kakygly tanap birdende muny saklaýa. Kellesini saklaýa at barýaka. Ýa ýortup barýarka, ýa bir zady omzyp barýarka, tanap ony saklaýar. Oňam ýene-de gömüsgäň ýanyna gelýär, ýa şo taýda ýat diýýär. We innel mu'min ýeshu sümme ýarji ilel iman. Musulman adam-da imanyndan daşaňrak gidip, günä edip, yştyba etýär, şol tanap ony çekýär, iman tanapy ýene öwrülip gelip, Hudaýjan meni bagyşla diýip aýdýar diýipdir. Tüýs musulmanyň ýagdaýy şu diýipdir. Tüýs imanly musulmanyň ýagdaýy şu diýipdir. Eý ýaş oglanlar! Eý jowan oglanlar! Eý hajy dädeler! Eý aýal-u erkek doganlar! Gözümiziň nury, başymyzyň täji Resulullah jan bize şu mysaly aýdypdyr-da. Adam ýalňyşar diýipdir musulman. Ýöne daşa gitmeýär-de, tanap ony çekýär-de. Näme gömüsgäp dakygly, gursagyna iman gazygy kakygly-da, göbermeýär-de musulmany. Şaýat bir ýyllap günäň içinde gezsin. Ýa başga ýurda gidipdir. Ýa bir ulama az ýere, alymlar, pirler az ýere gidipdir. Günäň içinde gezip ýär, şol musulman eger imany bar bolsa, şoň ýüreginiň eteginden narahatçylyk gazyk kakygly şol asylyp dur-da. Sen ýalňyş barýaň-ha diýip gülüp dur, gülüşip dur. Emma ýüreginden asylyp dur-da şoň Kökene dakygyllaşa. Gömüsge iman gömüsgesine kakygyllaşa. Meselul mu'min we meselul iman kemeselul feras fi ahiyyetihi. Eý altyn bilen ýazyp goýmaly. Tala bilen ýazmaly bu gürrüň. Tala bilen jennet suwy bilen ýazylmaly. Sarkdyryp sarkdyryp getirip ýene ýazmaly. Älem jahana köküz. Bir musulman, bir jowan oglan günä edenini Allahdan naumyt bolmaz ýaly. Aý men, ýo men, men gowy däl, men şeýtan eýläpdir diýmez ýalak. Şeýtan seni hiç wagt eýläp başarmaýar. Allah aýtdy ýaň Kuranda. Şony seň kalbyňda iman bar. Wa ma kana lehu aleyhim min sultan Allah aýdýar muny. Şeýtan musulmany kämil eýläp başarmaýar diýýär. Azdyrar, ýöne daşa gidip bilmeýär. Ol kakygly. On metr gider, ýüz metr gider, bäş ýyl gider, bir aý gider, bir ýyl gider, emma ol tanap çekip alýar-da bir gün. Agşam öýüne gelýär, bir günäkär bir musulman iştibalar edipdir-de. Agşam ýatjak bolýar, Allahumagfirli diýýär. Akylyna gelýär, huşuna gelýär, öýüne gelýär, halwata barýar, azan eşidýär, wagyz eşidýär şejiret. Allaň derman kelemelerini eşidýär. Resulullaň derman sözlerini eşidýär. Ohm musulman adam ýüregi Allaň arşynyň etegine barýar. Allahumagfirli, Hudaýa meň günämi geç. Ohm yzyndan weli walideýe diýýär. Meň ene-atamyň günäsini geç diýip. Allahumagfirli werhamni, Hudaýa meni rahmatyňdan çykarma. Hudaýa meni rahmat nazaryňdan aýyrma. Her ýam etýä, günäh etýä, emma gidip bilenakda. Ýüreginiň eteginden asylyp dur-da. Emma ol tanap çözülse, gyrylsa, ýagny näme boldy? Ýagny Allah hemmäňizi saklasyn o ýagdaýdan, kafir bolsa. Hudaý pygambere dil degirse, kyýamat boljakmy diýse, indi bi at bi gazykdan, bi gömüsgiden çözüldi, bi gitýä indi. Ýa gaýa gaçar, ýa möý-möjek iýer, ýa ýolun ýitirer. Ot iýjek diýip aňyrrak gider, iým iýjek diýip aňyrrak gider, Oham bir şikar bolar dargar ol. O tamam bolýar oham. Maksada ýetip bilmez ol. Oň üstünde iman nury minmeli-la. Eger oň tanapy çözülse gitýär-de. Ah şuny Resulullah jan mysal edip aýtypdyr. Eý öwürläp-öwürläp şu gürrüňi aýdamal. Nagat nury bar bu gürrüňiň. Inşirahus sadr diýýär araplar. Adam eşdeňde we göreňde gursagyň açylýar. Adamy per-per asmana urýar. Asmana uçasyň gelýär. Şähere göçüp gelipdir, ýa oba göçüp gidipdir. Ýa bir şulugrak ýere, ulukon şäherlere göçüp gidipdir. Otada azan kamat ýa eşidýär, ýa eşitmeýär. Bir nesihatle zebt bolup dur, eşitsinler, ýetiriň şolara-da. Eltiň şu gürrüňleri. Il-gün görmeýär diýip, Alla görmeýärmika diýip ýagdaýa giramasyn. Gömüsgesinden, gazygyndan iman nury kesilamasyn. Garaňky jöwlangada gezamasyn. Garaňky kafyrlyk gaýasyna gaçamasyn. Aý näçe ýyllap biz-de Hudaý diýdik, namaz okydyk, aý indi birnäçe ýyl hoş geçirjek diýip-de. Imanyna zerer beramasyn. Eger imanyna zerer bermese, günä eder, iştiba eder, gülüşip berendir. Şaýat, Allah hemmäňizi saklasyn, şaýat ulkan günä etsin. Emma iman bilen asylyp durandyr. Innehum se'elu Rasulallah sallallahu aleýhi we sellem an ibni Jed'an fekalu kana yakri zayfe we keza. Pygamberymyzdan araplaň sahy adamlaryndan sorapdyrlar. Ýöne kafirmişdika o sahylar, Hatam Taýy ýaly. Myhmana gulluk etýärdi, damak çalýardy, sadaka berýärdi. Ýa Resulallah, şolar kyýamat günde näjire bolar diýipdirler. Fekale sallallahu aleýhi we sellem, Innehu lem ýekul ýewmen mined-dehri, Rabbigfirli hati'eti ýewmeddin, hadisun sahih, rawahu Muslim. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam aýdypdyr, Şu araplaň gowy sahy adamlary diýip gadym zamanda geçipdir diýip soraýaňyz diýipdir. Şolara kyýamatda hiç peýda ýok diýipdir. Onda delili näme? Şol adamlar ömründe birje gezek estagfirullah diýip aýtmadylar diýipdir. Estagfirullah. Lem ýekul ýewmen mined-dehri Rabbigfirli hati'ati. Hudaýa men ýalňyşdym, meni bagyşla diýip ömründe bir gezek aýtmadylar diýipdir. Olaň atlary gömüsgäge kökene dakygly däl diýipdir. Halan ýerinde gezýärdiler diýipdir. Emma musulman adam ýalňyşýar, agşam ýa namaz okaýar, ýa dähret kylýar, ýa bir hakylyna gelýär. Estagfirullah. Estagfirullah. Estagfirullah Rabbi min kulli zenbin we etubu ileýh. Rabbigfirli werhamni. Hudaýa gafyňdan aýyrma diýip aýtýar-da. Emma musulman şaýat niçe ýyl geçsin. Muň bir mäkäm mysalyny aýdaýyn. Taryhy Tabaryda bar we senetli beýik ulamalaryň kitaplarynda Isabe ýaly kitaplarda bar. Hemmäňiz diňläň, hususan ýaş oglan, jowan oglanlara belkem ýeke-ýeke, ýeke-ýeke gulaklaryna barsa-da. Ebu Mihjen razyýallahu taala anh. Ebu Mihjen diýip bir adam geçipdir. Sahabalaň biri. Hezreti Omar razyýallahu anh Haddehu Omar ibnul Hattab razyýallahu anh fil hamri seb'a marrat. Bi Ebu Mihjen heý bir batyr adammyş. Jeň meýdanyna girende öňünde adam durup bilmeýänmiş. Hem özüniň heýkeli batyrmyşdyk, özüniň jussasy, göwresi ulakanmyşdyk, hem ýüregi gaýratlymyş. Emma hezreti Omar muny ýedi gaýtar başga-başga wagtda arak içýär diýip şallaga ýatyrypdyr. Şol günäsi barmyş-da bul adamyň. Lemma kana ýewmul Kadisiýe utiýe Sa'd razyýallahu anh bi Ebi Mihjen. Ohm bir ýurtdan bir ýurda gaçyp gitýär ýaňky batyr adam. Hom şo mugadada Jeňgi Kadysiýe, Yslamyň goşuny leşgeri bilen Sasany patyşaly Ýezdijirt we Farmandehide oturan Rüstemiň goşuny Yslam goşuny bilen uly jeň meýdany Kufede Kahy-Sefidiň gapdalynda Kadysiýe diýen ýerde uly jeň bolýar. Ýedi-sekiz müň sahabalar şehit bolan ýerler. Ol batyr adam-da gaçyp şo jeň meýdanyna gelipdir. Hezreti Omar-da muny eşidipdir. Nama ýazypdyr musulmanlaryň farmandehisinde oturana. Hezreti Omar musulmanlara Sa'd ibn Abi Wakkasy goýýar-da, nama ýazypdyr, Ebu Mihjen barsa, şony zynjyrlap bir ýerde sakla diýipdir. Aýagyna zynjyr ur diýipdir. Aýagyna zynjyr urlup, muny otaga salypdyrlar. Uly jeň-de daşarda bar. Uly jeň-de daşarda bar. Jeňgi Kadysiýe jahanda ma'ruf boldy. Aham Hazreti Sa'd. bir ýara düşüpdir. Hezreti Sa'd şu Farmandehide oturan musulmanlaryň başyna. Hezreti Omar şo musulmanlaryň başy edip iberipdir-de. Onuň bir ýarasy sebäpli dynç almadan çürim, istirahatdan çürim öýe girip, oňam ýokaryk çykyp, bir penjaradan ýöne etekli urşup duranlary gözlemek ýagdaýa girmeli bolupdyr. Bir öýe girip, şaýatda birniçe rowaýatlarda şu Kahy Sefidiň özüdi diýýär. Ki, Ýezdijirdiňkidi, ozal Hosrow Perwiziňki. Oňa ýaňky-da zynjyr urgulla şo öýüň içinde. Weşteddel kital, festa'fahu westakalahu, fezeberahu we raddehu. Om aýagy zynjyrly batyr adam jydamaýan-da jeň meýdana giresi gelip. Jan bagyşla meni diýipdir. Iştiba etdim diýipdir. Men bir zynjyrymy çöz meýdana gireýin diýipdir. Musulman-da. Kalbynda iman gömüsge kakygly bolansoň, özüni namys etýänmişdik zynjyryň eteginde ýatanlygyna. Eý, ýaş oglan! Gursagyndaky imany çaýkanyp, aýagyna zynjyr urlupdyr. Ýörüjek bolsa, zynjyrlar bilen bile ýörüýmeli. Ýogsa eli açykmyşdyk. Şu zynjyrlar süýräp, Hezreti Sa'da gaşyn ýalbarypdyr. Meni bir azat et, jeň meýdana gireýin diýipdir. Iman nury içinde çaýkanyp duran bolmuşdyk-da. Ýok diýipdir, Hezreti Omar maňa name ýazdy diýipdir. Başarmaýan diýipdir. Oňam ýokaryk çykypdyr. Fara'a Abu Mihjan imra'ate Sa'd fekale ya Selma hel leki ila haýr? Galet we ma zaka? Hazreti Sa'dyň zenanasy geçip barýanmyş. Hazreti Sa'd-da ýokarky tabaga penjaradan gözläp duranmyş. Uly jeň meýdany. Oňam ýaňky Abu Mihjan aýdypdyr, Hezreti Sa'dyň zenanasy geçip barýarka, Sen bir sogap iş etsene diýipdir. Onda näme iş edeýin diýipdir. Meň aýagymyň zynjyryny çöz diýipdir. Gulfy aç diýipdir. Allah üçin wade berýän diýipdir. Eger ölmesem diýipdir, ýene gelip aýagymy zynjyra salaýyn diýipdir. Eger ölsem-de dynarsyňyz-da diýipdir. Fekalet, Ve ma ene ve zalik, Ýok men muny başarmaryn diýipdir. Fejeale ýarsufu fi kuýudi kailen, Kefa huznen en tertedil haýlu bil kina, we utrak muşeddeden ala wisaka goşgy goşup, ýanmana durupdyr. Wah, bagrym ýanyp barýar, musulmanla atyşyp otyr, men zynjyrda dun diýipdir. Batyr adammyş. Men zynjyra çolaşyp ýatyn diýipdir. Ol otagda böküp-böküp zynjyr bilen gadam urjak bolýan bolmaly. Mundan aňyrda ökünç boljakmy diýip kän goşgular okypdyr. Fekalet razitu bi ahdik. Ohm zenana saýdypdyr. Bolýa Hudaý üçin wade berdiň men zynjyr çözeýin diýipdir. Zynjyryny çözüpdir. Etekde Hazreti Sa'dyň öz atyny münüp, bir elini naýza alyp, bir elini gylyç alyp, Allahu Ekber diýip, meýdana giripdir. Naýzasyny pyrlap-pyrlap, oýnap-oýnap, gylyjyny oýnap-oýnap, baran ýerini ýaryp barýan musurmanlara arka bolup. Ýigit özün mälim eder işinde, gylyjynda, zybanynda bellidir diýýär Magtymguly işan. Ýigit özün mälim eder işinde, gylyjynda, zybanynda bellidir diýýär. Sefiň sag tarapyndan sefiň arkasyna geçip sol tarapyna barypdyr. Soldan orta barypdyr. Ýakulun nas hada hada melek Adamlar tanymandyr, şu täze gelen perişdemi näme diýenmişdiklerde. Hada melek Şu gelen perişdemikam diýenmişdiklerde. Hum Sa'd ýokardan gözläpdir. Az-zabru zabrul balka we tafru tafru Abi Mihjan we Abu Mihjan fil kaýd. Hum Sa'd ýokardan gözläp duranmyş. We bi atyň ýorçy edil meň atym. Muň bulaýşy-da edil Abu Mihjeniň bulaýşy. Abu Mihjendeki zynjyrda, eý jan Hudaý näjüre bolýa diýip o-da gözläp duranmyş-da. Az-zabru zabrul balka we-tafru tafru Abi Mihjen we Abu Mihjen fil kaýd. Bu atyň ýorçy edil meň atym. Muň bulaýşy ebi edil Ebu Mihjen, we bideki zyn zynjyrda aýagy zynjyrda. Felemme hezemel adu, Oha magul serpilipdir kafyrla yzyna. Ýortyp gelip aýagyny zynjyrda goýup, ýene gulfuny urupdyr. Oham goşgy goşup aýdypdyr. Lakad alimet sakifu gaýra fahrin bi enna nahnu akramuhum suýufan we aksaruhum duru'an sabigatin we asbaruhum iza karihu wukufa we ana wefduhum fi kulli ýewmin fe in amiýu fesel bihim arifa we leýlete kadis lem ýeş'uru bi we lem uş'ar bi mahraji zuhufa. Fe in uhbes fezalik belai we in utrak uziquhum hutufa. Meň taýfam Sakyf, araplaň Sakyf taýfasy, batyr taýfadandyryn diýipdir. Tekepbirlik edip aýdamak diýipdir, adamlara agyr gelýän ýerde öwden gitýändirin diýipdir. Eger meni tanymasala gören adamlardan sorap göräň diýipdir. Kadisiýäň gijesinde meni tanymadylar diýipdir. Men jeňe ýogsa girdim öwdedim diýipdir. Eger men ýene saklansam, bu bir meň başyma düşen bela, eger meni göberseňiz, kafyrlara ölüm nämedigini dadyraýyn diýipdir. Ohm Hezreti Sa'd zenanasy Hezreti Sa'dyň ýanyna barypdyr. Zenanasy Hezreti Sa'dyň ýanyna barypdyr. Bu gün jeň meýdanyndan gürrüň berda diýipdir. Bir çaýyň başynda är-heleý gürrüň etişi ýaly. Onda men bir getir geň zat gördüm diýipdir. Meň atyma meňzeş, Ebu Mihjene meňzeş bidi diýipdir, zynjyrdady diýipdir. Ohm zenanasy aýdypdyr, Men zynjyryny açdym diýipdir. Ol at seň atyňdy we Ebu Mihjeniň-de özüdi diýipdir. Ohm Hezreti Sa'd Ebu Mihjeniň ýanyna barypdyr. Şo tada aýdypdyr we bu-da taryhda ýazylypdyr, men-de siziň hyzmatyňyza ýetireýin. La wallah! Hezreti Sa'd aýdypdyr, Wallahi, la ahuddul ýewme rajulan ablallahu ta'ala al-muslimin ala ýedeýh. Allah bilen ant bolsun diýipdir, eý Ebu Mihjen diýipdir. Öten agşamky, düýnki jeň meýdanyna girişiň menen diýipdir. Meň elim saňa şallak urmana barmaýar diýipdir. Meň elim saňa şallak urmana barmaýar diýipdir. Meň elim seni zynjyr etmäne-de barmaýar, sen azat diýipdir. Ebu Mihjen näme diýipdir? Fewallahi la eşrabuha ebeden. Men Allah bilen and içýän, indi aragy elime agzyma almaryn diýipdir. Allah bilen and içýän, indi aragy elime agzyma almaryn diýipdir. Welem ýeşrep min ba'du. Ondan beýlekde golaýyndan-da barmady diýýär. Iman gömüsgesine kakaglysy niçe ýyl gezipdir, iman baýlykda. Ahyr çekip alşyny gözle. Şundan owadan mysal Resulullah aleýhissalamyň derman sözüne ýeriden aýtmaly we ýeriden köklemeli musulmanyň kellesini ýaryp magzyna guýar ýaly. Belki kalbyny ýaryp imanyna guýar ýaly. Ola Resulullahyň sözi bir-de Hezreti Omaryň zamanyndaky sahabaň gürrüňi. Iman gazygyna kakagylsy göbermändir. Tüýs musulman-da. Ýalňyşýa, iştiba edýä, bir gün aýdýa, Rabbigfirli diýip. Hudaýa meni bagyşla diýip. Nedir toba diýmek ýanmak günähden, tüzük ýolga ýüwürmek özge rähden. Ýaradan Alla ýaşaýşyňyzy iman nurundan doly etsin.